Gepleyer Azatlyk Radiosyň habarlary gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň we Belarusyň garlykdaky Kali zawodynyň gurulşy bilen bagly özara dawatyny halkara arbitrajynda çözmäge tinanşýan wagtynda iki ýurdun resmileri bilelikde ykdysady hem biznes forumlaryny geçirmek kararyna gelenliklerini ilan etdiler. Bu barada Belarusyň Türkmenistandaky elçisi Oleg Tabanyukowyň Türkmen vice-premieri Mehmet Khan Çakyýew bilen 14 martda Aşgabatda geçiren gepleşikleriniň ýa-ni ma'lum edildi. Media maglumatlaryna görä Aşgabatda şu ýyly hökümetara komissiýasynyň maslahatynyň çäginde geçiriljek Türkmen-Belarus Biznes Forumunyň maksady ýurtlaryň özara hyzmatdaşlygyny östürmek boýunça täze proýektleriň we planlaryň durmuşa geçirilmegine gönükdirler. Bu çäräniň geçiriljek wagty anyklaşdyrylmady. Ýa-ni ýakynda Türkmen Hime döwlet konserniniň Belarusyň Belgorhimprom döwlet kompaniýasynyň işiniň özüne ýagirligi boýunça Stokholmyň arbitraj suwdyna ýüz tutanlygy ma'lum edildi. Munyň ýa-ni Belarusyň Belgorhimprom döwlet kompaniýasy Türkmen tarapynyň garlykdaky Kali kombinatynyň gurulşyna degişli nägileliginden özüniň habarladygyny tasdiklap, amala aşyran işleri üçin Türkmenistandan $150 million möçberinde pul talap edýänligini we bu barada halkara arbitrajyna ýüzlenenligini habar berdiň. Garlykdaky dagmagdanlaryny baýlaşdyrjy kombinat Türkmenistanyň we Belarusyň bilelikdäki iň uly proýektidir. Türkmenistan Libap vilayetinde 2009-2017 ýyllaryň dowamında gurulan Kali zawodynyň bahasynyň $1 milliard Amerikan dollaryna barabardygyny aýdýar. Türkmenistan we Belarus budjetxanyň gurulşy boýunça özara ulalaşygynyň şertleriniň berja edilmezliginde bir-birini ençe ýyl bäri aýyplap gelýärler. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com websaýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleyer Azatlyk Radiosyny habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde Merdan Saryýew. Täze Zelandiýanyň Christchurch şäherindäki 2 mesjide amala aşyrylan hüjümde 49 adam öldürildi, başga da 20 yaralandy. Täze Zelandiýanyň premier ministri Jacinda Ardern bulary terroristik hüjüm diýip adlandyrdy. It is clear that this can now only be described as a terrorist attack. Muny diňe terroristik hüjümi hökmünde häsiýetlendirip bolar diýip Ardern aýtdy. Premier minister ýurtda iň ýokary hüsgarlyk derejesiniň yglan edilendigini, şeýle-de 4 adamyň, 3 erkek kişi bilen bir aýalyň tutukhana ýerleşdirilendigini ma'lum etdi. Polisiýa resmisi Mike Bush 2 mesjide amala aşyrylan hüjümde 49 adamyň öldürilendigini, başga da 20-siniň yaralanandygyny aýtdy. Ol 20 ýaşlarynyň aýagyndaky bir şahsiýete adam öldürmek aýplamasynyň bildirilendigini hem belledi. So far, one person, a male in his late 20s, has been charged with murder. Al-Nur mesjidinde yaralanan Owganistanyň raýaty Mirwais Waziri Azatlyk Radiosy bilen söhbetdeşliginde şeýle gurrun berdi. Manga dwa exit nuramlary bu masjid ki emergency exit diýip baýtmagy. Mesjidin adatyn daşary ýagdaýlar üçin 2 çykylgasy bardy. Men olaryň birine tarap ugradym. O gatysyk dowam edýärdi. Adamlar ýerde ýatyrdylar. Gapylaryň öňü hem adamlardan doludy. Men hem beýleki adamlar ýaly ýere ýatdym. Ok meniň kellämiň goloýundan geçip kiçi ýara saldy. Hudaýa şükür men diýere galdym. Emma köp kişi şehit boldy we yaralandy diýip Waziri belledi. Nur jat halak şeýdan sulajak. Ýani Al-Nur mesjidinde bolandygyny aýdan bir adam hüjümçiniň sary taşly ak adamdygyny, şeýle-de onuň kaskaly we oklardan gorayan keltekçili bolandygyny gurrun berdi. Hüjümçi adamlaryň namaza duran pursady mesjide kursäp giripdir. Onuň uly ýaragy bardy. Ol gelip mesjiddäki ähli kişini oka tutup baslady diýip Ahmad Al-Mahmud adly adam gurrun berdi. Ol beýlikler bilen birlikde aýna gapylary döwüp mesjidden gaçyp çykandyklaryny hem sözüne goşdy. Awstraliýanyň premier ministri Scott Morrison tutulanlaryň biriniň Awstraliýanyň raýatydygyny tasdiklady. Hüjüme amala aşyrandygyny aýdan şahsiýet özüniň 28 ýaşly ak Awstraliýalydygyny, şeýle-de Täze Zelandiýa diňe hüjümi gurnamak we amala aşyrmak üçin gelendigini aýtdy. Polisiýa Täze Zelandiýadaky ähli mesjidlere gapylaryny ýapmak barada görkezmäniň berilendigini aýtdy.
Ardern çıkışlarının birinde hücumları Täze Zelandiýanyň iň gara günleri diýip atlandyrdy. What I can say is that it is clear that this is one of New Zealand's darkest days. Bu ýerde akla sığmajak görülüp esidilmedi gazaplylyk bolup geçdi diýip Ardern bellidi. Clearly what has happened here is an extraordinary and unprecedented act of violence. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu Türkmenistanyň syýahatçylyk kärhanalary Ýewropaly syýahatçylyk kampaniýalary bilen hyzmatdaşlyk eder. Ýöne nädip? SNG Nokot Today neşri Türkmenistanyň syýahatçylyk kampaniýalarynyň Ýewropaly syýahatçylyk kampaniýalary bilen hyzmatdaşlyk boýunça ulalaşyklara gol çekendigini habar berýär. 6-10 mart aralygynda Germaniýada ITB 2019 adly halkara syýahatçylyk sergisi geçirildi. Oňa dünýäniň 180-den gowrak ýurdundan syýahatçylyk pudugynyň 10.000 töregi wekili gatnaşdy. Olaryň hataryna çäre Türkmenistanyň adynyň Ahal syýahat, Aşgabat syýahat, Balkan syýahat, Daşow syýahat, Oguzabad, Güneşli syýahat we Bagtyar dostlar adly syýahatçylyk kampaniýalary gatnaşypdyr. Neşriň maglumatlaryna görä serginiň dowamyny türkmen syýahatçylyk kampaniýalary sergiye gatnaşyjylary Türkmenistanyň hödürleýän syýahatçylyk mümkinçilikleri bilen tanışdyrypdyrlar. Türkmen syýahatçylyk kampaniýalary Germaniýanyň, Awstriýanyň, Ispaniýanyň, Italiýanyň syýahatçylyk firmalary bilen hyzmatdaşlyk boýunça ulalaşdy. Şeýrede türkmen wekiliýeti Özbegistan, Gyrgyzstan, Täjikistan, Azerbaýjan ýaly goňşy döwletleriň syýahatçylyk pudugynyň wekilleri bilen Beýik Ýüpek ýolunyň uğrunyň syýahatçylyk mümkinçilikleri boýunça hyzmatdaşlyk etmek wagtda da gepleşik geçirdiler diýip Ahal syýahat kärhanasynyň sergiye gatnaşan direktory Gurban faýdypdyr. Halkara hukuk toporlarynyň hasabatlaryna Türkmenistan dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň hataryna agdalýar. Mundan ozal Türkmenistana syýahat etmäge istek bildiren bir näçe daşary ýurtly syýahatçynyň sözlerine görä, türkmen wizasyny almak degişlilikde ören kyn bolup onu diňe döwletiň ygtyýar beren syýahatçylyk kärhanalarynyň üstü bilen almaly. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatkhabar.com.